Tarihte inçe iPhone adatdan daşarı sınavdan geçirildi. Kalınlığı bari yoğu 5,6 mm bolunluğuna qaramazdan korpus titandan edilen bu smartphone hayran kaldırıcı berkliği görkezdi. iPhone'un ekranı 10 bal şkalanın diňe 7. derejesinde zeper etdi. Yönü bu çıdıklar hem asla görünmeýär diýen ýaly. Smartphone'un yılmanan titandan yasalan kaptal qıraları hem barlanny. Olar adaty päki deýse de çydylýar. Yönü smartphone'un düğmeleri käbir bäsleşlerden tapawutlukda yerinden kaçmady. iPhone'un ekrany oda hem tutulup görüldi. Display'de periyetmeden bu synawy hem dözgelli. Iň esas synaw iPhone egriltmek üçin guruldy. Smartphone'u öňünden we izinden agram salyp egriltmäge synançdylar. Ýöne çarşuwa sehel epilip ýene öňkü ýagdaýyna gaýdyp geldi. Onu diňe garajda agyr kranyň kömegi bilen egriltmek başartdy. Munuň üçin iPhone Air 97 kg güç bilen agram salyndy. Ekranyň aynasy dögüldi, ýöne display şonu da işlemek dowam etdi. Ilk panela asyl hem bitin aldy. Netije gündelik durmuşda iPhone Air egriltmek mümkin näl. Şonuň üçin adat ulanış we hatda smartphone'un üstüne tütäneň oturmak hem oň üçin hiç ýyly ziýan ýetirmez.